Türkmenistanyň Demirgazyk we Gündogor sewitlerinde aýazly howa dowam edýärkä ilat ýylanmakda kynçylyk çekýär. Muňamar welaýatynyň Demirgazykdaky we Gündogordaky owalarynyň aglawasynda hojalyklara goý berilýän gazyň we elektrik energiýasynyň güýjüniň peselmegi sebäp bolýar. Welaýatyň daşky owalarynda hojalyklara aktarylýan gazyň we togyň güýjü gaz we elektrik peşlerini ulanmaga hem ýetmeýär. Ilat odun peçleri ulanyp ýylanmaga çalışýar. Zordan çay gaynadyp bolýar. Ýöne ýaşaýjylar iýjet naharlaryny daşarda odun ýakyp bişirmeli bolýarlar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Mekteplerde we çağalar baglarynda otoglaryň sowukdygy sebäpli molimler we terbiýeçiler enatalara çağalaryny birnäçe gün öýlerinde alyp galmagy maslahat berýärler. Mektepleriň we çağalar baglarynyň penjerelerine sowukdan goranmak üçin plastik paketler tutuldy. Muňa garamazdan otoglar buýdýaly. Sebäbi olaryň ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Otoglardaky ýyladyş turbalary buýdýaly, çağalar üşäp dümewleýärler. Diýip Marly ene anonimlik şertinde aýtdy. Mektepleriň we çağalar baglarynyň käbir resmileri munyň sebäplerini aktarylýan gazyň güýjüniň pesligi bilen düşündirýärler. Käbirler bolsa gaz turbalarynyň juda könedigini, olaryň köp ýyllardan bäri çalşylmaýandygyny aýdýarlar. Bu hem sowuk howada turbalaryň ýarylmagyna we ýyladyş ulgamynyň hatardan çykmagyna getirýär. Etrap hassahanalarynda hem näsaglar ýylanmakda kynçylyk çekýärler. Köp hassa öz ýany bilen kiçi elektrik peçleri alyp barýar. Ýaşaýjylaryň ençemesi gazyň we elektrigiň güýjüniň pesligi barada gaz we prokuratura edaralaryna şikaýet bilen ýüzlendi. Ýöne oňy netije alyp bilmedi. Resmiler bökdünçlikleriň sebäplerini hem açaçan düşündirmeýärler. Ýöne ýerli gaz edaralaryň käbir işärleriniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä gazyň güýjüniň peselmegi ýyladyş hanalar bilen baglanyşykly. Sowuk howanyň gelmegi we suwlaryň doňmagy bilen ýyladyşhana eýeleri özleriniň gaz peşlerini köpeldýärler. Olar täze gaz sorucun asoslary hem oturdup başladylar. Bu hem hojalyklara aktarylýan gazyň güýjüniň peselmegine, netijede olaryň gazsyz galmagyna sebäp bolýar. Adatça ýyladyşhanalaryň eýeleri guruply hojalyklar bolup, olar gaz edarasynyň ýolbaşçylaryna para berýärler. Olaryň ýyladyşhanalary çekilýän goşmaça elektrik liniýalaryna, peçlere, nasoslary, turbalara göz ýumýarlar. Diýip gaz edaranyň hünärmeni aýtdy.